Я Кадрбаев Тимирлан. Я принимаю участие в международном челлендже на волне Абая. Произведение Абая Кунанбаева «Адам бол». Bilim al, fikirlen adam ol. Yalan sözler halka alla bolma. Doğruluktan çıkma hiç wagt. Aýar namusyny insabyn bol ýollar. Gözüň aç, dünýäni syna sen. Yaramaz sözde ananmaz dostum. Söýgü bilen dünýäni özlesen. Saglyk et, unutma hiç kimi. Egin eşikdel akyl beler. Gork adama dogruluk söýgü. Zehim bilen ýeňilýär kynmyn, sabyr bilen geçilýär ömrüm. Garaşma, başgalardan sözüne, özüňe pikir et, ýüregiňi diňle. Bir gün geçe, ähli baýlyklar galjak diňe ýaxşy adyň bilen. Hakyky ýol, ýaşasyn manysy zähmetde, boş gezme, iş et, ýol taparsyn sen. Her damja derin, gymmatdyr edenin bil, sen tanalarsın. Bilim nurdur, yürekde yanar, yol görkezilýär, gara gijede. Kim okaýar, ol öňsürýär, geljek onuň iza, söýgü bilen, bak duýende, gahar bilen, iş etmek hiç. Sabyr bilen ýeňilýär kynlyk, ýagşylyk et, unutmas hiç. Yalan söz iki yüzlü, dost ananan ruhy çöktürýär, dogry söz ýüregiň ady, ol seni nur bilen bezer seni ýüregiň.